Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sähra dowam etdirýärin. Azatlyk Radiosynyň daşowda aň bilim edaralarynyň denan işgärlerinden milli libaslaryň giyilmegi talap edilýändigi barada taýýarlanan ençeme maglumatyndan soň bu welaýatyň häkiminiň ornwasary prokuratura tarapyndan derňelýär. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň Demirazlyk welaýatynaky bir-birinden garaşsyz iki çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, Daşowuz welaýat häkiminiň bilim we medeniýet boýunça ornwasary Jeren Kakalywa regionyň mekdeplerindäki muallimlerden-de çağlar baglarynaky terbiýeçilerden bir meňdeş giyim formasyny talap edende aň bilim edaralarynda geçirilen çäreler üçin çağalaryň enatalaryndan pul ýygnamak çäresinde aşy ihlasly bolmakda aýplanýar. Ýatladyp geçdik, may aýynyň 1-ni Azatlyk Radiosy Daşowda orta we umumy bilim berýän mekdepleriň muallimleriniň hususan da aýal gyýdylaryň bir meňdeş giyim formasyna geçmäge, ýagny ýakasyna nagyş edilen halady, köýnegi we nagyşly milli balagy giymäge mejbur edilýändigini habar beripdi. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran çeşmämiziň maglumatyna görä häzirki wagt kollektiwleýin edilen arda şikaýet esasynda çeşmämiz tarapyndan guduд açan diýilip häsiýetlendirilýän häkimiň ornwasaryny derňemek işlerini dowam etdirýär. Kakalywa muallimleriň we terbiýeçileriň milli nagyşly balak giýmeldigi barada mektep we çağalar baglarynyň ýolbaşçylaryna diňe dillen görkezme bermek bilen çäklenmän ýürite barlyklary geçirdi. Ol balaklaryň hakyky ýa-da däldigini, ýagny rezinkaly manjetmi ýa-da balakdygyny barlady. Kakalywa bu barlyklary aýagy bilen geçirdi, ýagny işgärleriň köýnekleriniň etegini aýagy bilen ýokary galdyrdy. Käbirler muňa gahar gadaply reaksiýa bildirdi. Şonu muallimler toparlanyşyp arda tawşyrdy diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran söhbetdeşimiz bellidi. Azatlyk Radiosynyň Daşowdyň welaýat häkimligindäki ýene bir çeşmesi Kakalyewanyň bilim işgärleri bilen geçiren ýygnanda muallimleriň ikisi bilen ýakalaşyp olaryň köýnegini ýyrtandygyny we paýyş sözler bilen haýwa tatandygyny gürrüň berdi. Kakalyewa talap edilýän formany berjay etmedik muallimleri ýylyň öňüne çykaryp, "Sen näçe aýlyk alýan, işiňden boşadyryn. Welaýatda hiç ýerde sizleri işe almady ýaly ederin" diýipdir. Şonda muallimler aýlygynyň maşalasyna zordan ýetýändigini aýdyp, ýakynda pul tapyp forma edinjekdiklerini belläpdirler. Şonda Kakalyewa, "Sizler başga dada diýilse pul tapardyňyz" diýip paýyş sözler bilen olaryň şahsiýetini kemsedipdir. Şonda muallimler agdyňdan çykýan dada gulagyň eşidýärmi diýen ähengde erjeşjek bolýar. Soňra Kakalyewa muallimleriň ikisiniň saçyndan çekip köýnegini ýyrtýar we "Sizleri ýok etdirerin, bozuk diýen günä bilen türmä bastyraryn" diýip olary ýygnakdan gowy goýberýär diýip bu ýagdaýa şaýat bolan söhbetdeşimiz gürrüň berdi. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran Daşowuz welaýat häkimligindäki çeşmämiz bu wakanyň ýa-da gaharlanan muallimleriň Kakalyewanyň üstünden prokuratura arda tawşyrandygyny, emma aradan köp wagt geçmänke olaryň beren ardalaryny ýygyna alandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Welaýatyň bilim pudawynyň käbir işgärleriniň aýtmagyna görä prokuratura resmiýleri muallimlere ardany ýygyna almasalar özlerine erwet boljakdygyny aýdyp haýwa tatypdyrlar diýip çeşmämiz Daşowdyň resmiýleri üçin kanunyň işlemeýändigini aýdyp sözüni jemledi. Azatlyk Radiosy ýokarda aýdylýan ýagdaýlar dogrusynda Daşowuz welaýat häkimligi we Daşowuz welaýat prokuraturasy bilen habarlaşanda bu barada häzirlikçe haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Yeri gelenine bellesek türkmen häkimiýetleri ýurtdaky aýal gyýdylaryň daşky görnüşi bilen baglykdaky çäklendirmeleri mundan bir näçe ýyl odal girdip başlan bolsa da soňky aýlarda munyň gerimini barha güýçlendirdiler. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk Radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Hökümet daşary ýurtlardaky köne pasportly türkmenistanlary geçirimlilik eder diýilýär. Türkmenistanyň migrasiýa hakyndaky kanunyny bozup ýurda girip çykmak üçin zerur bolan biometrik pasporty wagtyny almadan köne pasportlary bilen uzak wagtdan bäri daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlaryna Türkmenistanyň döwlet derejesinde geçirimlilik ediljekdigi, olar ýurda dolanan halatyna hiç ýyly jogapkärçiligi çekilmejekdigi habar berilýär. Bu barada agdalýan mesele dogrusynda ýurdun welaýatlaryna ila tarasyny howpsuzlyk işgärleriniň geçiren ýygnaklaryndan habarly Azatlygyň bir-birinden garaşsyz iki çeşmesi 6-njy iýunyna habar berdi. Ma'lum bolşýaly ila tarasyny biometrik pasport diýilip tanalýan Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistanyň gitmek we
Türkmenistana gelmek üçin pasportu 2013-nji ýyldan başlap ýurtdan çykmak üçin adat raýatlara zerur bolan ýeketäk resminama hökmüne kabul edilip, ondan ozal ýurtda hereket edýän içerki pasportyň daşary ýurda çykmakda ulanylmagyna kanun esasyna gadagançylyk girizildi. Şondan ozal köne pasport bilen daşary ýurda esasan Türkiýe çykan köp sanly Türkmenistanly dürli howatyrlanmalar sebäpli ýurda dolanmazdan köne pasportlar bilen ýaşaýan ýurtlaryna galdylar. Mundan ozal bu barada Azatlyk Radiosu esasan Türkiýede ýaşaýan türkmen diasporasynyň onlarça wekili bilen geçiren gürrüňdeşliklerini maglumat çap edipdi. Türkmenistanyň migrasiýa hakyndaky kanunyny bozan daşary ýurtlardaky türkmenistanly migrantlaryň köpçülikleýin günäsini geçmek meselesine garalýar. Bu daşary ýurda çykan raýatlar ýygyna ýurda dolamak üçin görülýän çärelerden biridir diýip Azatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmesi gürrüň berdi. Beýleki bir çeşme bu maglumaty tasdiklap migrasiýanyň we howpsuzlyk gullugynyň işgärleriniň welaýatlarda ilat bilen gürrüňdeşlik geçirýändigini, onuň dowamyny günä geçişlik hakda agzalyp bu barada ýygynaga gatnaşyjylary prezidentiň kararynyň nusxasynyň görkezilýändigini aýtdy. Eýsem migrantlar dolanarmy ýurtda işsizlik hökm sürýär. Bolýan zatlar beýik türkmen depressiýasydyr diýip Azatlygyň birinji çeşmesi aýtdy. Azatlyk Radiosu edilişi sorag bilen Türkiýede ýaşaýan migrantlaryň şol sanyny Türkmenistanlaryň ýaşaýyş ruhsatlary we beýleki resminamalary boýunça meseleleri bilen ýakynan gyzyklanýan Istanbuldaky Türk Permit hukuk geňeşdarlygy firmasynyň ýol başçysy Murat Erşahin bilen gürrüňdeşlik geçirenini ol, bu täzelikden Türkiýede köne pasport bilen ýaşaýan müňlerçe Türkmenistanly bir kanun migrant hoşal bolar diýip çaklady. Ýöne türkmenler hökümetiň aýdýan zatlaryna kän bir ynanyp barmaýarlar. Şol sebäpden haçan bu aýdylýan karar metbuatda çap edilip, ondan soň bir näçe migrant Türkmenistana gidip pasportyny çalyşyp gelen soň muňa ynanyp başlarlar diýip Erşahin aýtdy. Çykanyga aýdylýan täze kararyň Türkiýedäki migrantlara nähili täsir etjekdigi barada özüne berilen soraw boýunça garaýşlaryny beýan eden türkmen diasporasynyň Türkiýedäki wekillerinden Rozway bu karara özüniň begenjekdigini, ýöne ilki bilen bu kararyň iş ýüzüne güýje girip işleýändigini görmek isleýändigini aýtdy. Türkmenistanly migrantlar eklenç gözlegine esasan Türkiýe ýykyn edýärler. Türkiýede köne pasport bilen bir kanun ýagdaýda ýaşaýan türkmenistanlaryň anyk sany ma'lum näl. Ýöne Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň hasabatlaryna diňe 2016-njy we 2017-nji ýyllarda ýurtda kanuny ýagdaýda hasaba alynan Türkmenistan raýatlaryň sanynyň 30.000 töweregine degi ma'lum edilýär. Öňe sürilýän karar barada Türkmenistanyň migrasiýa gullugy özüniň resmi web sahypasyna beýanat ýaýratmady. Ýurtda ykdysady ysgynsyzlyk hökm sürýär diýilýän wagty daşary ýurtda gazanç edip maşgalasyny ekleýän türkmenistanlary ýurda dolamaga synaşmagyň aňyrsandaky maksadyň anyk nämedigini nämelimligini galýar. Ýöne Azatlygyň Türkiýedäki türkmen diasporasynyň wekilleri bilen geçiren gürrüňdeşliginden ma'lum bolşuna görä, türkmen hökümetiniň özüniň daşary ýurtdaky raýatlary wagtda etjek egilişigi türkmen migrantlarynyň arasyna uly gyzyklanma döredir. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosunyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosuny tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu gepleşiklerimi dowam etdirýär. Eferde siz bilen men Sultan Açylywa. Aşgabatyň azyk dükanlarynda satywda ahal ýagynyň tapdyrmaýandygyna indi bir hep dowrak wagt boldy. Aşgabatly ýaşaýjylaryň Azatlyk Radiosyny aýtmaklaryna görä, döwlet emeldarlary azyk karetler dükanlarynda şekeriň, unyň, ahal ýagynyň nowatlaryny aradan aýyrmak usulyny bu karetler dükanlara getirmelik bilen çözmek kararyna gelendiklerini görkezýär. Ozal ilat üçin ýeterlik bolmasa da her bir azyk dükanyny gün içinde agdalýan azyk karetler azawlak kem bolsa, bazarlaryň ammarlaryndan getirilýär
ýerdi. Ulu nowatlar dörýärdi. Ýaşaýjylar gijeden ady karetler dukanlarynyň öňünde nowata durup çäklendirme bolsa-da bir ele berilen 1 kilogram uny, şekeri, 1 gap 1 litrlik ahal ýağyn alyp bilýärdiler. 50 yeter wagtdan bolan soň bu düzgün ilatyň maşgala üjetine ulu kömek bolýardy diýip özüni kamar diýip tanışdyran Aşgabatly öýgüçülükçi dinan aýdýar. Emma indi bir hepde bäri bu karetler ady karetler dukanlaryna gelmeýär. Altynatır gündogor wagtlarynda 5 litrlik gaplanan ahal ýağynyň wagty 60 manat. Altynatır gündogor wagtlarynda 1 litrlik gaplanan ahal ýagy tapdyrmaýar. 1 litrlik gaplanan ahal ýagyny diňe şäherde bar bolan hususy dukanlardan 10 manata tatyn alyp bolýandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Ahal ýagynyň dukanlardan ýok bolmagy bilen şeker hem Türkmenistanyň öňünde öndürilen ýokary sortly un hem satuwda hat gytaldy. Ulu nowatlaryň üstünde ýakalaşyklar bolan bolsa-da Türkmenistanda öndürilen ýokary sortly uny 1 kilogramdan berýärdiler. Indi onu gözläp hem tapmak kynaldy. Satuwda käte tapdyrýan Türkmenistanda öndürilen 1-nji sortly uny bolsa satyn alyp bolsa-da ondan tagam taýýarlap ýeriňe aldal. Un gytalaly bäri Türkmenistanyň öňünde öndürilen 1-nji sortly unyň hile aşa yaramazlaşdy diýip hamar dödüne goşýar. Şol bir wagtda bolsa Aşgabatyň bazarlarynda et önümleriniň hem adalandygy gözeýilýär. Etiň wagtynyň 25 manata baryp ýetmegi bilen onu satyn alyp ýemegi her bir hojalygyň gurubynyň çatmaýandygyny hem ýaşaýjylar aýdýarlar. Etli nahar aýda 2 çörekden artyk bişirip bilemizok. Bize maşgalany etli nahardan doýurmak üçin bir gedekdäki nahara 2 kilogram et gerek. 25 manatdan et satyn alyp hälisinde etli nahar bişirmäge gurubymyz satardan pede gaçdyk. Etli gutap kalbasa ýalgatlar hem ýat bolup barýar. Arzan önüm hem ýeşiller ysmana kasaplanýardy. Ysmanyň hem kilogram 5 manata bardy. Onda da et garanda arzan düşýärli sebäpli bir naharmyz ysmanak diýip gan masysy ýokarlanýan maşgala agdalar üçin hem ysmanyň ýakymsyz gelýändigi sebäpli juda kösenýändiklerini hem kamar sözüne goşýar. Sosial taýdan goragsyz ujypsyz aýlyk, ujypsyz pensiýa alýan ýaşaýjylaryň ahal ýagy, şeker, arzan bahaly un ýaly önümlerden kesilmekleriniň ilatyň güngüzaralaryny has hem kynlaşdyrýandygyny ýaşaýjylar nägtýärler. Unlaryň hiliniň yaramazlaşmagy bilen döwletde degişli çörek dukanlaryna gelýän çörekleriň hem hili yaramaz bolmagynda galýar. Aşgabat şäheriniň Paragat 7 kiçi tarapçasyndaky Änegiň galla önümleri kärhanasyna degişli çörek dukanynda satylan tamdyr çöregini satyn alsaň, onu döwen halatynda ol ogranyp elinden açyp dur. Oňa näme goşýandyklaryny Allah bilsin. Edil arpa uny goşulyana çalym edýär diýip buğday unundan bişen çöregiň beýle ogranmaly däldigine ýaşaýjylar üntü çekýärler. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetinizin gizlin taklanjaklygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar güneligi gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin. Türkmenistandaky mobil aragatnaş hyzmatlaryny beseden MTS Türkmenistan kompaniýasy özüniň ýurtdaky emläklerini satyp başlady diýip Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. Aprel aýyndan başlap MTS özüniň Aşgabatdaky, Mardaky we Daşowdaky ofislerinde öň ulanylan kondisionerleri ýagny sowadyjylary satyp başlady. Mundan başga kompaniýa transformator podstansiýalaryny hem satmagy synanşýar. Ýöne bu babatda şowlu bolmaýany çalym edýär. Sebäbi transformator podstansiýalarynyň satuw möhleti uzaldylyp, onuň bahasy hem aşagladylýar diýip neşir özüniň 6-njy iýunda beren maglumatynda belleýär. Ýatlap geçdik 2017-nji ýylyň 29-njy sentýabrynda MTS kompaniýasynyň Türkmenistandaky abonentleriniň aragatnaşy hyzmatlary kesildi. Şol güni ýerden MTS-iň paýtaxt Aşgabatdaky müşterileriniň interneti öçürilen bolsa, günüň dowamında MTS-iň Türkmenistandaky ähli hyzmatlarynyň kesilendigi ma'lum boldy. Şeýle-de şol güni MTS-iň Moskwadaky baş edarasynyň medpuat wekili Dmitri Saladovnikov kompaniýanyň Türkmenistandaky aragatnaşy hyzmatlaryny türkmen tarapynyň ýatyrandygyny we türkmen kärhanalarynyň aragatnaşy üpçün etmek üçin zerur bolan käbir ruhsatnamalaryň möhletini uzaltmandygyny Azatlyk radiosuna ma'lum edipdi. Şol bir wagtyň özünde MTS-iň wekili kompaniýanyň öz müşterileriniň aragatnaşy hyzmatlaryny dikeltmek boýunça Türkmen Telekom bilen gepleşikleri alyp barýandygyny belläp, MTS kompaniýasynyň Türkmenistanda işlemegine değişli litsenziýanyň möhletiniň 2
2018-nji ýylyň 26-njy iýulynda tamamlanýandygyny tapdy. Bu wakadan bir näçe ay öň bolsa, has takygy geçen ýylyň iýul aýynyň aýagynda Russiýanyň MTS kompaniýasy özüniň Türkmenistanda işlemeginiň şertleri boýunça türkmen häkimetleri bilen gepleşikleriň dowam etdirilýändigini habar beripdi. Şol pursat türkmen tarapynyň Aýnadar adly täze mobil aratnaşyk operatorynyň MTS Türkmenistanyň infrastrukturasyndan peýdalanmagyna ruhsat berilmegi baradaky lalaşygy teklip edýändigi aýdylypdy. Şonda MTS mobil aratnaşyk kompaniýasynyň Moskwadaky baş edarasynyň metbuat wekili Dmitriy Solodovnikov bu mesele boýunça özleriniň kommentari bermekden saklanýandygyny aýdyp, bu maglumaty ne inkar etdi, ne de tasdiklapdy. Bu gepleşikleriň nähili netije bilen gutarandygy barada häzirlikçe hiç bir tasdiklanan maglumat ýok. Şeýle-de türkmen häkimetleri MTS-iň ýurtda alyp barýan işini resmi taýdan besedýändigi ýa-da etmeýändigi barada hem henide çenli resmi beýanat bilen çykyş etmän gelýärler. Emma azatlygyň türkmen hökümetine ýakyn çeşmeleri şol sanda MTS Türkmenistan mobil aratnaşyk operatorynyň käbir resmileri hökümetiň ýokary gatlaklaryna ýakyn durýan adamlaryň döredýän täze mobil telefon aratnaşyk ulgamyna ýagny Aýnadara has artykmaç şert döretmek üçin Rus kompaniýasynyň lisenziýasynyň uzaldylmajagyny geçen ýylyň iýun aýynyň ortalarynda habar beripdiler. 2017-nji ýylyň noýabr aýynda Russiýanyň MTS kompaniýasy özüniň Türkmenistandaky mobil aratnaşyk hyzmatlaryny besetmegi bilen bu ýurtdaky aktivleriniň hümmetiniň gaçmagy sebäpli çeken ziýanyny keshitlep, munyň 2017-nji ýylyň 3-nji çäreginde 1,1 milliard rubl ýagny 18,13 million Amerikan dollary möçberinde bolandygyny habar berdi. MTS kompaniýasy Türkmenistandaky müşterileriniň sanyny 2017-nji ýylyň 2-nji çäreginde 1 million 700 000 diýip keshitlapdy. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň WKontakte hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar günneligimiz halkara temasy bilen dowam etdirýär. Italiýanyň täze populist premier ministri Giuseppe Conte öz hökümetiniň iňgiler tutýan meseleleriniň bekanun emigrantlygy soňlamak we orsiýetlen gatnaşyklary puwtalandyrmak boljakdygyny aýdýar. Biz orsiýete tarap açylmaklaryň tarapynda bolar diýip Conte munyň Ýewropa Birleşiginiň orsiýete garşy girden sanksiýalaryny ýatyrmagy hem öz üçin aljakdygyny sebäbi bu sanksiýalaryň meden jemgyýete ziýan ýetirýändigini aýtdy. Parlamentin ýokarky palatysy 5-nji ýylda täze populist hökümeti 177-den 117 ses bilen gollaw berenden soň Conte Rimde senatorlaryň öňünde çykyş etdi. Parlamentin aşaky palatasynyň hem şugun 6-njy ýylda boljak ses berişlikde täze hökümeti gollamagyna garaşylýar. Italiýanyň täze ýolbaşçylary iýunda 2 sany möhüm sene bilen ýüzüňiz zor. Olaryň birincisi 8-nji we 9-njy ýylda Ýediler toparynyň Kanadada geçmeli sammiti bolsa, ikincisi Ýewropa Birleşiginiň Brüsselde geçmeli sammiti bolup durýar. Bu sammitlerde regionyň bozgun meselesiniň we Birleşigiň Ýewropa pul birliginiň reformalarynyň ara galyp maslahatlaşylmagyna garaşylýar. Biz Ýewropa Birleşiginiň beýlik agdalary bilen duşukda sanksiýalar ulgamyna gaýtadan seredilmegini öňe sürersi diýip Conte orsiýetlen gatnaşyklar gowlandyrmak barada saýlaw kampaniýalaryna beren wagdalarynyň ýerine ýetirilmegi üçin tagalla etjekdigini aýtdy. Bir ýerde hakykat biziň radikal öwrülüşik döretmegimizde we biz muňa buýsanýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Conte'nin bu sözleri Rus prezidenti Vladimir Putin'in goňşulukdaky Awstriýa sapar edýän wagtyna gawat geldi. Bir ýerde hem populist orsiýete tarapdar hökümet häkimiýet başynda we olar hem hemmeler sanksiýalaryň ýatyrylmagy bilen gazaklanýar we biz hem şeýle diýdiler. Putin bu saparyndan öň öz hökümetiniň Moskwa bilen has ýakyn gatnaşykda bolan saganyt populist partiýalar gollap Ýewropada bölünşik döretmek üçin iş alyp barýanlygyny ret etdi. Vengriýa asylly Amerikan milliarderi we haýyrsyher George Soros şu kepde orsiýetiň Italiýanyň Liga partiýasyny maliýeleşdirmegi üpçün edip etmänligini sonra gasynarly. Emma bu partiýa we Kreml beýle zadyň bolanyny çürt kesik inkar edýär. Bize Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşlyk gurmak gerek diýip Putin Awstriýanyň jemgyýetçilik teleradiosyna ORF aýtdy. Biz Ýewropa Birleşigini bölmegi maksat edinmeýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi.
Migrasiya meselesi Italiýanyň täze hökümetiniň özgörüşlik döretmekde Ýewropa Birleşiginiň beýle kagdalar bilen näme derejede gowy işleşmäge ukyplygyny görkezjek bir çäre bolar diýip Conte aýtdy. Şeýledol öz ýurduny başga milletleriň wekillerini halamazlygyň barha artýanyny baradak aýplamalar ret etdi. Italiýa 2013-nji ýyldan bäri 700 000 çemet migrant kabul edip aldy. Olaryň köpüsi Ýewropa Birleşiginden täze durmuşa taryp Orta Ýer deňziniň üstü bilen Afrikadan geldi. Conte'nin populist hökümeti migrantlaryň we bozgunlaryň Ýewropa Birleşiginiň ählak dağlarynyň arasynda has deňeçer bölüşilmegine çagyrýar. Emma muňa hususan Günewir Ýewropa döwletleri bir garşylyk görkezýär. Biz jyns paralel we hiç wagt bolmar diýip Conte aýtdy. İtalyan hökümeti biziň ýurdumyza kanuny esasda gelen her bir migrantyň hukuky üçin göreşer diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Gaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adna Klasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Şaýmerdan Gulumrady kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynyň 14 etrafynda da howpsuzlyk şertleri ýaramanlygynda galýar. Şa ýollaryna da jeňçiler wehim salýar. Türkmenistanyň iwerleýän elektrik tuğ üstünlerine we simlaryna hem jeňçiler Faryab welaýatynda günde dünýäli ziýan ýetirýär. Faryab welaýatynyň Anyhoy, Garamgol, Hançarbag we Gorgan etraflarynda öň howpsuzlyk şertleri birnäme kadyldy. Ýöne soňky günlerde bu 4 etrafyň owalaryna da jeňçiler aralaşdy. Garamgol, Gorgan we Anyhoy etraflarynda Erbeki atly ýarym resmi yerli ýaraglaryň we Awgan güýçleriniň harby postlaryny jeňçiler basyp aldy. Anyhoýyň 4 etrafy hem Türkmenistanyň serhat ýakasynda ýerleşýär. Aknewendir hem Hançarbag etrafyna degişildir. Anyhoy strategik ýer hasaplanýar. Şo sebäpden Anyhoýyň 4 etrafynda jeňçilere garşy harby operasiýanyň başladylandygyny Awgan armiýasynyň Demirgazyk Awganystanda ýerleşen 209 Şahin atly harby diwiziýasynyň başlygy general Amanullah Mubin Azatlyk radiosyna aýtdy. 23 kilometr territoriýada jeňçilere garşy görüşiň alınıp barýanlygyny general belledi. آغاز عملیات ما شروع شده، بیشتر از 23 کیلومتر بود که تکمیل بکنیم. Faryab welaýatynyň yerli geňeşiniň agzasy deputat Ak Muhammed Nuriýanyň aýdysynça Anyhoy we Garamgol etraflarynyň ençeme obasy jeňçileriň ýeçiligine geçipdir. Awgan güýçleri hem jeňçileri obadan gowy çykarmak üçin herekete giripdir. Obalardan jeňçiler ýygyna çekildi diýip deputat aýtdy. Anyhoy, Garamgol etrafynyň Ýusuf Mirzaý Altybelek tarapyndan düşman hareketini başlandy. Şeýle gelip Yıldız ediyor we Taşkent diýen karyaların üstünde şöyle bir kısarak hemledi. İyicelerime karşı korku verdi. Ama beraberinde devletin yararlı işlenen fili atı durup olan kaçmasına mecbur etti de onların iyice sahabetten son iyice başladılar. Emma jeňçileriň obalary ýene hüjum etmegiň ahmallygyny deputat öňe sürdi. Gorgan etrafynyň bir obasynda jeňçiler ýerleşipdir. Awgan güýçleri yerli ýaraglaryň kömegine barypdyr. Şonuň netijesinde jeňçileriň hüjumynyň öňe alynıpdyr. Ama düşmanyň hareketleri hemlesi var. Yani onların hemlesek ihtimallary var. Garamgol etrafı merkezde aldı da başta hem yerine alıplar. Gorgan etrafından Ağrı Mirabat diýen Faryab tarapyndan hareket etjek bolup talaşlandylar, ama yararly güýçlerimiz olaryň kömegi bilen ýene-de ýokardan aşagdan welaýat Jowzjandan Faryabyň özünden şu Döwlet etrafynda bar yararly güýçler kömegi gelip bir näse bularyň aldylar. Jeňçilere daşardan hem kömegiň bolýandygyny deputat Ak Muhammed Nuri aýtdy. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.